Hormatly prezident bilen özleri bardaky aladaryny kömek golugyny jogap edip işlepkenlerini barha güýşendirýän daşy welaýatynyň telekeşleri bazarlamadan ödürlü örümlerden dogry bolmagy, ýylatyň öseni isleginiň ygtybarly kanagatlandyrmak üçin tutan ýerli zähmet çekýär. Arkada Serdarly Bagtyar ýaşar ýylyny welaýatyň telekeşleri durly görnüşli önümliň mukdarynyň artdyrylmagyny aýratyn ünsürýärler. Burada daşo şäherine ýerleşen Amantay harit nişany önüme önerýän tikinçilik bölümimi özüniň nusgalyk işler bilen tapawdynýar. Tikinçilik bölümine tikilýän durly görnüşli egneçkary ila tarapyndan ýokary isleg bilen alynýar. Bu ýerde tikini önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlary ornaşdyrylandyr. Tikilýän egneçik bilen köpsüniň buýurmalary esasyna taýýarlanýany bilinmäge degişdir. Oňa ýurdumyzyň senagat gurulşyk owy hojalygy, medeniýet saglygy iş budaklaryny niýetlenen ýokary hili önümliň önerilmegi dogry şaýatlygy diýär. Halkymyzda bu ýerde tikilýän durly görnüşli hemde ýokary hili haritler satyn almagy ähli mümkinçilikleri dürdilendir. Amantay harit nişany önümen tikinçilik bölümine önerilýän önümliň arasynda uly ýaşlar hemde çağlar üçin durly görnüşdäki geyimden maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan durly görnüşli haritlaň kärhananyň işleri üçin ýürütüleşdirilen geyimden bolmagy onurjy ýagdaýdyr. Bölük satu üçin bolsa täze biçүүдäki bäsişi okyply uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşdäki eşikler tikilip, olaň bedegi aýratynlyklaryna da aýratyn ünsürlýär. Köp görnüşi önümleri önermekde bu kärhanada zähmet çekýän tikinçiler hususy telekeçiligi ösürmekligi uly ünsürýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hemde hormatly prezident bizi Arkadagy Gahrman Serdarmyda özleriniň alkışlaryny beýan edýärler.